Kerim, sen hakda şeyler gep gurrunlar var. Kerim goşgulary, taýyn goşgulary, öň tanalmaýan bir ýerlerde ýazylyp goýulan goşgulary öz adyna alyp Kerim Hally ýazdy diýip çykarýar diýýärler. Şeýlemişmişler var. Endi pikirlenip görýän bolyn 24 ýaşyň içindäki şahyr şeýle goşgulary ýazyp bilermi? Şunyan gepler var, halkyň arasyna ýaýrak gitdi da, dogry. Ýani çyndanam hakyky şu Sırma Açman, näçe gepleşikde Sırma Açman gezdim. Şu gepleşikde bar, dogrymy aýdaýyn. Çyndanam şu goşgulary men özüm ýazamok.